Salam e mehvalda onlar, edi dilleşler, kadırdan tomoşusular. Ün de bereket, ömrün bereket. Hak bileleşenin Türk bölüm kanalının düğlütlü maslahat getleşeni dikkatini de ettiriyat. Köp sanlayın, ağramlı bölümün, yaşlardan varat olun. Tomoşusularımızdan gelip kovuşan, sonra olur itasına geçirilen düğlütlü maslahatımızın neticetini dikkatini de ettiriyat. Bugünkü dövlütli masahatımızın teması diktatorlığa karşı neticeli görüşmek, doğru görüşmek. Şun gülen mağlanışıklı. Ni köpsanlı tomuşasolomuz soraya aydiyalar neyem üçün diktatorlığa karşı ediliyen iyi işlerde netice bulunuk. Näme üçin diktatora, diktatorlığa şoň yaranlaryna täsirli birdat edip bolanok diýip. Etadanym ýaşlar bynjalyk golýa. Soňky döwürlerde Aşgabatdaky diktatorlyk rejiminiň tarapdarlarynyň sehi has gat çykmaga başlady. aktivist, oppozisiýa gürkecek golyan toporlon vatandaşlan karşısına ha tetirli çıkış etib başladılar. Olor daşary urtlarda siyasi gaşawatalga almak ya da başka türlü behitler üçin aktivistleri oppozisiýany ulanyan ulanjak bolan vatandaşlan toporlon göýberýän kemçiliklerini, çolang mazgaraçlyklarny, çolang ýalançylyklarny, hemmetini paş edip, Hamala Aşgabatdaky haramdan diktatorlygy öňüne garşy bolan, hakikati isleýän, adalaty araflygy, halallığı isleýän watançylar näyleligini şolong demokratik çıkışlaryny häzirlikçe wasyp ýatyrdy ya ýa-da güýçli näyleliklen baadyny allay gaçyrdy watanlaşlan gözüni gorkuzdy diktatorlara garşy ýüreklenip başlan görüş üçin bilini oşayan watanlaşlan gözüni odyny Şoraly alaqı netijeler şoraly alaqı garaýlar beýan edilýär. Ilmitde ba aydylan zatlaryň käweriniň dogry ýerimi mi? Aydylan zatlaryň käweriniň janymma dogry ýäm üçin. Seweri sonky 2 bilen teredilenine appozisiýada bolmaly ýol bolmayan bir zatwa näme? Siyasy medeniýet ahlak, edip, terbiye, gıynan tağam, hiç ili şey yok. Esasi edilen dat, diktatorluğa karşı görüş adı aslında, öz bekvitler üçün, öz YouTube kanallarının reytingler üçün, maskaracılıklı piyar etmek, maskaracılıklı hereket etmek, çıkışlar etmek, birbirini ayıplamak, birbirinin ayağına badak salmak. Şeyle fikir ötürenler ama hem meğiz diktatora karşı görüşen bolsoňuz, onu birbirin ayağını açma ya da goy olur yalan sözlesin. Goy olur halka ağlasın. Ziyan yok. Siz yine diktatora garşı görüşməyə doğa edin yəni qatı təhdidin qarışları ümid sürən birlikləri aydiyan yadıyan vətəndaşlarımız amma yönü şu tayda dövlətli məsləhətdə çıxan nəticədə şeylə qarış bəyan ediliyə absurdo yalana talançılığa uğurluğu cinayətkarlığı qırğınçılığa qan nöküşüklüğü qarşı şol metodlar bilen görüşip bolanok. Meselen, Türkmenistan'daki diktatorlik rejimi, şol rejimden özünü bekhvit gözleyenler, şondan kalancı diyenler, haramçılık diyenler, Türkmenistan devletini talayan, halkını eviyen, çıkkıntı ziyavda yasokun, diktatorlik koyu on taraftarları Näme diýerler? Ýalan söz diýerler. hem medat gulala gulluk, gülü, hem medat gogoy. Hatta Türkmenistanda koronavirus hem ýok. Siýasy tutsawam ýok. Daşary urtlardaky iklinç gözlegindäki türkmenlärin hemmesi turist onur, gelenje gitdi. Gelip ýör. Keýpinden turist diýende hakykatdanam e, bir dyn salp beren, keypine gelip beren adam gözün gönüliye. Yöne, kağız yüzünne, bu vatandaşlar turistik vide bilen dasar yurda çıkandan son, olor, kağız yüzünne turist yali görünliye. Yöne, hakikatta, hakiki iş yüzünne, olor turistler, olor eklinç gözlevünne, dasar yurtlarda ilkinç iş ve güzeran şertlerine çıdap, Öz maskaraları, doğonların ağları, kostarlar için batrakçılık edip gören vatandaşlarımız bunların çoğu. İnne şular alakalı durmuş hakikatlar baqa. Biz bu durmuş hakikatları hayatdan çıkarıp bolgusuz şovlar, makaracılıklar halkın ününü soğumak, halkın ağını zehirlemek gale. Yani. daatlar bilen meşgullanmaly ya şoň bilen meşgullan hiç zat diýen öz gurumuza gitmeli mi? Bunan bir başga matlahat. Inişutayda 50 gapdan belli gep yalançylara garşy bilen görüş bolanok. Dhalma garşy dhalmlyk bilen görüş bolanok. Halky aallayanlara garşy halky taallayanlara garşy halkı ağlap, halkı taalacak olup. Men ina Türkmenistan'a gidecek. Ya men Türkmenistan'a e, partidansılık görüşünü kurunacak olup diyorum. E, aktivistlere pul kömüğünü verecek. Ya da şu da var hareket dörötecek, hareket dörötdüm ya yani, lay, dürlü e, ağlaplar, hileyarlıklarla, dasar yurttaki vatandaşlardan pul almak. O öz için soğumak ya da yine de soru yalakı sebeplerle vatandaşların davana davandan peydalanacak bir olmak, bu diktatörlüğünü ediyen halka karşı cinayetinin başka görünüşü. örneği. için bunlar yalakı işleri ediyen, şeyle maklatta hareket ediyen vatandaşlara diktatorlara karşı neticeli görüş ediye diymek bu absurdun anır başı. Şoň üçin mehruman dolunur. Ata babalarymyz aýdy, näme eksen şonu orarsyň diýe. Eger absurd eksen absurd orarsyň. Halka garşy ýalan söýleseň şoň gaýtarlysyň alarsyň. Şoň üçin bu günkü günde ni gelsek, netice şu. Halkın ağlama köpçülüğünün diktatorluğa karşı edilenin aydılayan çıkışlara koşulmayanın barada ne aylılıklar var. Ne hem için koşulunuk halk? Halkın ağlama köpçülüğü koşulunuk. Ne hem için koşulunuk? Sebebi koşulur yalı zahat yok. Hem mezat yalan, hem mezat absurd, bol usu zatlar ediliyor. Şu adı çenli adamda tarihinin hiç bir dövrünü, hiç bir cemiyette, hiç bir halkta şulara alakı samsık bol usu edilmedi. Yani appozisiya bolmayan zada appozisiya yalı görkocu bolmadı hiç kim. Aktivist bolmayan adamı vatandaşı aktivist yalı görkocu bolmadı. Maskaracılığı aktivistike alle görkez yok bolmadı soňuçe şunku inne gelne netije ýa-da alnan netije şu diktatorlar garşy gürüşänni yalan söyldimäk yalançylyk etmek halka ağlamak halka tağlamak diktatorlar ýa-da bu kimin bäkiýidena bolly diktatorlaryň bäkiýidena bolly üçüncü diktatorlığın dörömeğine, güyüşlenmeğine, kökürmeğine da gatı uluy. Goşant goşdi, son fundamentini tayyarladi. Son için, görüşşek gorsan, arasalık bilen, hakikat bilen, bililikte çıkış etmeli. Görüşmeğine dürlü olur va, mekruvanda onlar. Hakikatlar aitmak, in esasi, Diktatora tâfir edeyen metat hakikatlara aitmek. Yurtta bulup geçen hakikatları bütün dünyaya getirmek, zar etmek. Son için Türkmenim in kanalı informasyon görüşünü alıp bariye. Bizim en etatı ve zipemiz informasyon görüşünü alıp barmak. Bütün dünyadaki global informasyon görüşünü Türkmenim in sefi hükümünle katlaşmak Türkmenin Bekvidi bilen bile Şotay'da çıkış etmek. İl gün Bekvidi çıkış etmek, hakikatlar aitmek. Şun için aydılayan hakikatlar gollan. Hakikatları size maydın. Şun gün dürlü yurtlarda bir neyse vatana gidip bilmeyen mol bilersiniz. Vatandan ıydı e giderli yağdayda doğulu tasdiklanan havarlar, mağlumotlar alıp bilmeyen mol bilersiniz. yönü. Türkmen sağında kanı öz başınızdan geçiren yağdaylarına da var. Karup sevilen mağlanışıklar. Türkmen sağındaki cinayetler, edinettelikler, zalimlikler, haksızlıklar öyle mağlanışıklar. Şunlar aydın. Tarihi siz yazın. Gelip başka bir keseki yazmasın. Siz yazın tarihi. Şu hakikatler siz aysanız ekrandan önüne. son. hakiki tarih bolýa. Azy töwlen, süýjü töwlen, duwly bilen, bilen, bilen turşu töwlen. Hakikat aýdalyň, din hakikat bilen hereket edelim. Şonno hakiki netijäni oroz. Yalan bilen yalan netije oroz. Atawagalarymyň aýdy şeýaly. Bitmedik ýowşanyň düýünde doğmadyk tawşan. Ana Sonki iki illa özüni oppozisiýa ýa-da diktatorlara garşy göreşýän, göreşýär, göreşjek bolýar bolun, bolon hiç kim bide üns beren ok, birleşip hereket etmesek bolano, ýaly öldürnüň näe dogry ýollodygyny bilip bilmedik sirän bolun bolup, iýilin awrayndan peýdalanmak üçin aýdylýan gurrunlyň çykyşlan netijesinden sebäbi şundan bar. Şoň ilki bilen ediljek zat hakykat aýtmak. Aýdylan gollamak. Şoň üçin Gelin hemmämiz bilelikde diktatorlygyň edýän jinayatlary barada kay, haqsyzlyklary barada kay, kanunsuzlyklary barada kay. bütün dünýä jara edeli. Ekrandan öňünne Bizim gelecek de hakiki tarihten fırsatlar, malumatlar koyuluyor, kalıralı. Gelin birlikte tarihin hakikat kazanmasını dördülüyor. Gelin birlikte informasyon görüşünü hakiki görünüşte diktatorlara karşı hakikat bilen görüşülüyor. Yeneki efir duşuklarımız açenli köp sağ olun.